Batyr Muhammedow salowmaleýkim. Aleýkum essalam. Gowmam? Gowy Hudaýa şükür. Agam saňa sorag. Mhm. Eý şu mydama şadyýan aýagym sen. Ol-a sorag däl ýöne şadyýan sen mydama. Durmuşda-da şeýlemi agam? Aý ýok mydama beýle däl. Ha durmuşda onýan dälmi? Ha bolýa. Sorag. Agam sen gaharlanýaňammy? Hawa hawa. Gaharlanmadan bolmaz-a. Eý. Esasy näme nämede gaharlanýaň? Näme nastroýeniýaňy gaçyrýar? Eniş kän sorag berseler gaharlanýan ýok. Kän sorag berseler. Kän sorag berseler dä bir. Esasy haýsy sorag berseler halaňok agam? Eý esasy şu ara näçinji ýyl diýýäler-ä. Şonda ýa gaharym gelýär halamok. Wapşe dagym sen näçinji ýyla? A, düşündim. Bolýa. E, alyp otyrsyňmy? Aýtda-ow. Çagalykdan iň uly arzuwym halypajan men ýakynda ýakynda. Näme ýakynda how Balkanjan. Şägirdiňem e dogumlyja gürlesene. Sag bol halypa. Çagalykdan iň uly arzuwym halypajan bilen duet etmekdi ýakynda nesip bolsa aýdym bile duet aýdym çykýar. Aşakdan zuguny goýduk bizi gollap Owadan wideolar düşürmegiňizi, laýk basyp repost etmegiňizi sizden ullakan haýyş edýäs. Aýdymam göwnüňize ýarar diýip umyt edýäs. Mähribanlar aýdyma siz baha beriň. Siziň goldawyňyza garaşýas. Janyňyz sag bolsun. Şu gün Eziz adamlar Mekanjan men iň gowy görýän jigilemiň biri. Mekanjan janyň sag bolsun. Sag bol Döwran kaka. Janyň sag bolsun. Spasiba. Elmydama şuny toýda görüşeris, zalda görüşeli. Sag bol Mekanjan sag bol. Seň hormatyň bolur agam. Halkyň halkyň hyzmatynda bolmak iň agyr iş bilýäňmi? Agyr spasiba. Sag bol janyň sag bolsun. Sag bol. Bulam bar. Seret Şunça knopkany saklaýan oglan şu. Janyň sag bolsun brat. Başyň dik bolsun. Eý, şu näl bir gysgajyk tanyşdyrdylar hä şu körpäni. Kimdi? Bu Şöhrat baý. Bulam işgärimiz, bulam operator, operator, aparatçy. Aparatçy, sag bol. Ine meň söýgüli okuwçylaryň biri dur körpäm. Sen ýöne bar soňky döwür taşlansyň zaly bilýäňmi? Näme üçin geleňok? E, Riji, näme üçin geleňok? Hä? Barjak barjak. Haçan indi gelme. Gelmeli bolýaň. Ine. Janım men mähriban ine. Ine şu zada bar at. Bilbiliň sesini berýän oglan şu. Başyň dik bolsun jigimjan. Sen diňleýänlerin bilýäň gerek sen. Bilýän, bilýän. Saňa döneýin. Sag ol. Sag ol. Ah. Ine, ýene bir owadan oglanlaň biri. Janyň sag bolsun. Ala. Depirekçimiz, janyň sag bolsun. Rebýata, spasiba. Sag boluň. Gowy görýän oglanlar. E, kän görýän seni. Sag boluň. Eliňize güller bitsin. Oglanlar, janyň sag bolsun. Bekan jan, saňa döneýin. Meniň bir gelnim bar. Şeýle bir gelin, beýle ajap gelin dünýede ýokdur. Şeýle bir naharlar bişirýär welin, kekre-de oň ýanynda tagamlyrakdyr. Aş bişirse şerebedir şerebe, çapady bişirse duran bir daşdyr. Emma özi welin şeýle görmegeý, özümem ýaş welin, gelnimem ýaşdyr. Un aş bişirende belkesi hamyr, palaw bişirende deň ýary kesmek, Çörek bişirende ýüzi gül-güldür, deň ýarysy küldür, deň ýary kesek. Çişlik bişirende deň ýary kömür, börek bişirende öt ýaly ajy, emma ýüregi bar duran bir göwher, dilleri bar welin, baldanam süýji. Aman nirä barýaň eliňe jam alyp? Kömelek ýygmana. Hany göreli kömelek ýygşyňy. Bar diýdiler-de ýöne allak getirdiler öýden ýene sokuldyk. Garaz, bagyra gelip agzyň ýagdaranok diýilýär-ä, şo bolýar. Ýa bismilla. 2024-iň bismillaýyna önümleri erik bişdi, ýygmaly, iýmeli. Ýöne bular soň aýdyp bererin, entek erik ýygaýyn. Soraşdyňmy erigi alaňda? Munymy? Aslynda bara şu Gylyç Nyýazow bara arenda alypdyrmy, podrat alypdyrmy? Agam gel atam bir reklama edeli diýdi. Geldim. Atam nesip bolsa şu zatlar bişensoň indi şuny äkidip satmaly onuň hasaplaşarys diýdi ol. Oňa çenli hasaplaşandan bolmanda bir çagalara erijik alyp gidäýin diýende. Bol aman bir zat aýtsana brat. Salam dostlar şu biziň ýanymyzda bara Hydyr diýip biri bar. Pikir etmäň Hydyra Tydyra diýip. Biz ýadadyk. Şu sagaman eliňize telefon alyp alýo diýseň salam aýt. Salam aýt. Salam aýt. Salam aýt. Men şuň telefonyna 40 manat pul saldym. Gürleş-de özüň salamlaşaý diýip. Ýöne şonda-da telefonlaryň ikisem ýok. Men indi telefon göteremok. Tamaşda göterjekkä. Sebäbi şu gapdalym ýara. Şu bolniseden gelýän. Çünki ters bolupdyr. Salam aýt.